Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuň önünde siz bilen men Sehra. Balkan welaýatynyň bereket etrawyna güýçli sil suwunyň gelenine şu gün bir hepde boldy. Etrapda sil suwunyň netijelerini arasalamak işleri belli bir derejede alınıp barylsa-da, tebii betbagçylykdan ziýan çeken ýaşaýjylara henis hem kömek berilmeýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Balkan welaýatyna ýyl-ýyldan sapar edýän habarçysy gurrun berdi. Etrapda sil suw bilen bagly adam pidalary bolmandyr ýöne hususy ýetçilikdäki mal garasy bilen ýadlagy çykan çarwadarlaryň goýun geçisi oglak guzusy silde akypdyr. Olaryň anyk sany belli däl ýöne ýaşaýjylar olaryň sanynyň müňden geçýändigini çaklaýarlar. Demir ýol gatnawy ýük otlar üçin açyldy ýöne ýolagçy otlar üçin henit hem ýapyk bolup galýar diýip habarçy 25-nji martda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä bereket etrawynyň demir ýoldan Günnowar bölegindäki esasy köçeleri Läbikden Palçykdan arasalamak işleri şu gün hem dowam edýär. Ýöne tehnikanyň ýetmezçilik edýändigi sebäpli bu iş haýal alınıp barylýar. Şäheriň sil suwundan esasy ejir çeken bölegine ýagny demir gazygyna häzir awtologlar hem de piýadalar geçip bilenok. Sebäbi bu ýerde hiç iş edilenok. Sil suwunyň tebii ýagdaýda ýere siňmegine Läbik palçygyň guramagyna garaşýarlar. Ýöne adamlar ol ýerde ýokunç keselleriň hem döremeginden howatyr edýärler. Sebäbi jaýlarda köçelerde 70 sm galyňlykda palçyk ýatyr. Häzir şäheriň sil suwundan ejir çeken böleginde ýekeje edara guramada işlänok, ýekeje ýaşaýjyda ýaşanok diýip habarçy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyň habarçysy Bereket şäherindäki mekteplere göçürilip eltilen maşallaryň bu ýeri terk edip öz tanış bilişleriniň öýlerine ýerleşendigini hem belledi. Onuň sözlerine görä şäheriň Demirgazyk böleginde ýaşaýyş jaýlaryna deper ýeten adamlar köpçülikleýin üýşüp bereket etrawynyň häkiminiň ýanyna baryp kömek sorapdyrlar. Ýöne etrap häkimi olara göwnlük hem bermän ýüzlerini alyp goýberipdir. Sizden bize kömek boljak dälmi diýip soradyk. Ol bize hökümetiň näçelap jaý çöktü, çağalar bagyna, mektebe, häkimligiň jaýyna keselhana ziýan ýetdi. Bizim borcumuz şolary bejermekden ibaret. Size belkem köşk salyp bermelidir diýip ýüzümüzi alyp goýberdi diýip bereketli ýaşaýjylaryň biri anonim şertde Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Bereket şäherindäki Bäbek dowryan keselhananyň hem işlemeýändigi sebäpli göwreli denanlaryň dogan garyndaşlary para berip olary welaýatyň beýleki ene mähre merkezlerine ýerleşdirmäge synanşýarlar. Galyp ol Bereket şäherindäki keselhanadan köne hassahana göçürilen agyr keselleri bejermäge mümkinçiligi ýokdugy üçin olaryň belli bir böleginiň Serdar şäheriniň galan böleginiň Balkanabad şäheriniň keselhanalaryna alınıp gidilendigini hem aýtdy. Ýöne ol bu işiň hökümet komissiýasy tarapyndan guramaçylykly ýola goýulman keselleriň howsarlarynyň alada esasynda amal edilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Mundan başga gum ýakasynaky gaplanly götün we ok owalaryna hem de uzboýuň urunaky ýylgynly Jamal we Burun owalaryna hökümet komissiýasynyň adamlary henit hem barmady. Bu owalardaky ýeketäk ara gatnaşyk terişdesi altyn asyr mobil telefonlary henit hem işlemeýär. Awtologly hem baryp bolmaýar diýip habarçy aýtdy. Aýdylmagyna görä sil suwunyň netijesinde bereket etrawyndaky çörek bişirýän kärhana hem belli bir derejede deper ýetipdir. Häzirki wagt bu ýerde öndürilen çöregiň şäheriň ilatyna doly ýetmeýändigi sebäpli käbir alyp satarlar Serdar etrawynyň ýa-da Balkanabad şäheriniň çörek kärhanalarynda bişirilen çörekleri Bereket şäherine getirip döwlet dukanlarynda 60 teňeden satylýan çöregi 2 manatdan satýarlar. Döwlet dukanlarynda çörek ýetmeýändigi sebäpli şäher ilatyda nalat şonu almaly bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosynyň Balkandaky beýleki bir habarçysy hem silin gelmegi netijesinde welaýatyň Serdar etrawynyň ekin meýdanlaryny hem agyr deper ýetendigini aýdýar. Şeýle-dol Aşgabat Türkmenmaşy aralygyna gatnaýan otludaky ýolagçylaryň Serdar şäherinde otludan düşürilýändigini we awtobus bilen Türkmenmaşy şäherine alınıp gidilýändigini hem belledi. Ýatlasak mart aýynyň 18-inden 19-na geçen gece güýçli ýagan ýagşyň netijesinde Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň administrativ merkezini we ony golay obasyny sil suwy basdy.